Seret bunlara restorana 3 tane tayinler. Kafeye maç time? Yok, Berbanisa. Hava da sen. Ne görsün ya. Magat restoranı hava. Bu ne hemen milyon mu? Bu военный билет. Yok, bu paten. Bir vazı yılmağını yanay. Öyle yan tutun da hayvan. Hava da sen içinde isteyen nakarınız vardır. Katı köp görünüş nakarlarımız var. Hava. Siz ne derdiyse yani? Yok, ben kahvede arayış kaldım. Yok, eta kodu. Yatta surata düş. Sen değerli müşteri. Sen nayvaşı magat restorana geldin. Şu atlar bolmaz mı ha? Hava da sen ne bileyim. Ne eşigin yedik hava. Magat restoranı işte. Ben akarım ilk boleyen berdi. Şun gariplik nähil bolýar kaly. Şu dünya iňýär adam. Dünya iňip şu gariplikde önü besýär. Gariplik bir uzuny gördün soň baýasyn ol. Arsal köpelik gitsin. Ýöne şol bir gariplik uzuny kiçilikden görse, şol gariplik diýen men şoňa. Ýürekde gariplik bolsa, şol gariplik bolýar. Bedele ýok. Şun gariplik. Apuldyga dal, şun gariplik. Aýny käbir adam bolýar, ne dost bar, ne ýar bar, ne zat bar. Şo gariplik. Şun gariplik, zurýatsyzlyk diýip pikir edýän mene. Şun gariplik, ruhy gariplik bolýar. Ruhy gariplik bolýar. Fe ruhy garip, ruhy goýduk adamy düzeltmek kyn. Emma maddi baly gazanç bolýar. Onu gazanmak kyn. Söýgü ýok adam garip bolýar. Söýüp bilmeýän Ýüreginde adam. söýgü ýok adam. Hiç hile bir şu günni zadynyň gadryny bilmeýän da ana şol adam çyndan garip adam bolýar. Men pikirim bilen o. An garipligi, yürek garipligi, köňül garipligi. Şeňmi? Onu häzir hiç zat bilen dolup bolanok. Käbir adam bolýar. Eline pul bolsa da şo gaty garip adam. Aňy ýeten okutdy. Yürek açylan okutdy. Kabri ýeten okutdy. Käbir adam bolýar. Gapdynda 2 tança goýuny bardyr. Bir tagym mylja tagyrya, bir düýeji bardyr. Garaja satmady bardyr. Şeýdip bir toý edýär. Ullun. Şeýle bir sadaka edýär. Ullun. Soňa Allahyň özi ýetirýär. Edenne de bara, eline ýok bolsa da şu bar ýalyk edip. Köňlü giň, golu ba ýalyk edip, golu giň ýalyk edip ýaşaýar. Şol adamlar aň düşünjesi başga adamlaryň döwletligini görüp, "Bide de şunu ýaly döwlet ne diýip etdim" ýan adamlar. Şolar baýdyr. Men giden bulu gäneken, nirden gadanny, näme boldy? O plan adı da plan çaylyk berip almaly diýip, şeýdip biýilim puluny sanap berenler. Baýaman etse, baýamadan. Zolum yüreklerine bir gowluk koýulsa, belki olaram. Hemme taraplayın baý boldy. Salam edilişler, salam edildi oğuduşlum. Salam edildi Kıpçak kıllım. Size döneyim. Edildi Kıpçak kıllım. Min o arasına çıkamda yollaydı. Ya da toyda tomoda bolumda min yanma yaşlar gelip ayrılık balyaman eken aydımın tarihini gurgun meraysen dip haşte diyorlar. Hem de minnen sorayalar bize meraşılaydımın tarihini kän işitdik gülün senki al del. Senki aydımdaki aydılyan sözlerilen katı dengelýär. Sen niýeden işitdiň bu tarihini? Bir giňişliň gurrun meraysen dip minnen haşte etdiler. Ne diýdiler minne Atabay Şarguliew halipamyzyň aýdan aýdymlarynyň biri bardyr. Aýgyzyk balyaman ekenni. Halipamyzyň ýatan ýerýakty bolsun, jaý cennet bolsun görgüli. Soňotda uly ýyz goýup giden adam, sözüm ýok. Sözüm ýok. Biz o goýup giden ýyzynyň diňe aýagy ýyzyndan basyp zordan ýörek bilýäs. Ýatan ýerýakty jaý cennet bolsun. Men bu aýdymyň taryhyny
anık bilyen dik gurrecek gel Atabay halipamızın ağzından eşitlenmi gurrun mercek bolyan size. Yanlışmasam goňşy obamyz bolan ya Yasman obasy bolmaly ya da Aktaşay obasy bolmaly. Atabay Sarıgly halipamyzyň ýaragsızlyk tapylmagynyň az olup ýüreginde şu Yasman ya Aktaşay obasyny toýda bolanda toý ýerler maňa aýtdy. Atabay halipamyzdan hem ha işletdik bir toýa gelip bir gutluk aýdymlaryny aýdyp beräýän diýdi. Atabay hem gelýär diýdiler, başym göwge diýdik. Begendim.